Şuunlar Marbelaytının Mar, Mar şəhərinin köçülərində və dövlət enarı kərxanalarında güyüşlü depkində ara saçılıq işləri geçiriliyəri. Bu işləri cemaat hocalığına deyişli edaraların işərləri bilen bir xatarda büccət işərləri köpçülüklüyün qatnaşdırılıyəri. Bu barədə Adatlıq Radiosunun xabarçısı Sevitdən Malumat Berdəyə. Onun sözlərinə ora ara saçılıq işləri hepdənin ikinci yarımında geçirilib başlandıya. Marinin uçor mendilindən başlab, tə e şəhərin etası ölçülerine çenli aralıkta arasaçılık işleri geçiriliyor. Kemine, Mollu, Nepes, Mahtumulu ve Türkmen Saniyalı merkezi köçelerin kıraları yuğuluyor. Şeyle de olur da güller ekilip ovodonluk işleri geçiriliyor. Bu işler cemaat hocalığına değişli idaraların işyerleri bilen bir hatarda büccetçiler tarafından amal ediliyor. Бюджет iş şäherläriniň ençi mäsnesiniň habarcyymynda aýtmagyna görä, edara kärhanalarda hem yuwur geçirilip, ähli ýerler yuwulýar we arassalanýar, şeýle de kewer diwarlarda boýaw işleri hem geçirilýär. Habarçymyň maglumatyna görä budjet işgärlerine ýowurlaryň geçiriljekdi barada öňünden bildiriş edilmedi. Şeýlede häkimetler, şol sanda edary kärhanalaryň ýolbaşçylary güýçli depkinde geçirilýän arassaçylyk işleriniň sebäpleri barada açça-çan düşündürüş bermeýärler. Olardyň bu işleriň 18-nji maýda belleniljek Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni bilen baglanşyklydygyna ýarlary. Yolvaşçılar yurdun beylikki vilayetlerinden medeniyet işgərlərinin mara gelməgina qarashiyandıgını him aittilar. Dip marlı büdjet işəri anonimlik şərtində 11 mayda gurrun berdi. Şol bir vaxtda büdjet işərlər yerli sinçilər bu sənəvilən bağlı mundan odol qıyırlərdə bu dərəcədə arasaçılıq işlərinin geçirilməndiqini aydıb, şəylə işlərin dinə yokarı dərəcəli dövlət ya da daşarı yurt yol başçılarının sevitə etcək saparının önü sirasında amal edilendigine ünsü çək Bellesek marda şuna mengdeş ara işleri son kıgedek fevralın ahirinde martın başında geçirilip de. Bir hepde devam eden ara saçılık işlerinin ahirinde şol dövür Serdar Berdi Muhammedov öz saylo kampanyasının çeğinde mara barıp de. Adatlığı marda hedir geçirilen ara saçılık işlerinin yokoru dereceli dövleti resmisinin sevite edey mev mümkün saparivilen bağlanışkılımı ya değerliğini anıklamak başartmadı. Adatlık bu barada Ýurda mary welaýet we ve şäher häkimliklerinden goşmaça maglumat sinançtı. Yönü Ýöne redaksiýamyň 10-nji maýda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Bellesek Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet media telewizionlary ýurt ýol başçylarynyň we resmiýetleriniň sewitlere etjek saparlary barada öňünden hiç ýyly habar bermeýärler. Şol sebäpli olaryň sewitlere planlaşdyrýan saparlarynyň amala aşçakdygy ýa-da aşmajakdygy soňky pursada çenli näme bolup Baliara, Türkmenistanda büccet işərləri ara saçılıq işlərindən başqada bağ nahallarını ekməgə və oları satın almağə, yüpək qurçuğuna iyidə getməgə, yer alma toxum üçün pul qoşub ekşə qatnaşmağə, şeylə də paltanın çürtüm və yığım işlər üçün pul verib, palta yığımına qatnaşmağa mecur ediləri.